Prezident Serdar Berdi Muhammedov Balkan vilayatindaky awazy milli tiyahçylyk zowlugyna bardy. Munun bilen bagly adatçy bolsiyaly kuror çahyrynda we onuň töweregindä aktivitlerde hereket çäklendirildi, howpsuzlyk çäherleri güýçlendirildi. Seýle de emeldarlaryň aýlyna ýygyrlary boýunça dinzalyan kişi bolýan aktýorlar yerleşdirildi. Geçen ay yurdun yolvası düzümü 1. Avgustan 1. Sintabr çelini din zalsa Prezident olorun yerli sifahhanalarda din zalp bilcaktigini aytti. Hem ise bolsiyal avadada, arçmanna ve yilusuda ya da yurdumun beylekü sifahhanalarna din zalp bilersini. 5. Avgustta Berdi Muhammedov sonu bilen avadada gitme uçin Asgabatdan Türkmenwasi şäherining aeroportuna ugradi. 5 августа ир белән Түркмән башы шәһәреннән авада гатнаган автобусларның ва таксиларның хәрәкәте чакландырылды. Конгресслар мәркәзеннән яхта клубына чәнле һич кимә гөрнмәдлек тапшырылды. Яхталары аренда бермәк кем гадагын әйделди. Райт эшикли эле рациялы милли хәвфсүлек министрлыгының ишәрләре мехманханаларга ярлаштылар. дип ерли ясыйҗыларның бире хәбәрчимиздә гөрүн берди. Ол президентның солугын Katezler toplumuna tinlandığını, emeldarlar bilen yaxtıda aylanandığını hem mealim etdi. Şolgun mihman khanalardan hiç kimi daşına çıkarmadılar. Adeta adamları derek kamalı din zaryan kişiler olyan, öngünnen tayarlanıp koyulan adamların toporini koyverdiler. Denizde ayal maşkalalar dolu yapıklı bazda erkekler hem şortulu tuva düştüler. Deyip tökbetes mizaytdi. De. Belletek ayal gizlerin dasgı kesvini çaklendirmelir giyir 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 Ýena nerň dikin kupalniklerde suw düşmegine himgadygyny dibdi. Azadlyk geçen aýyň aýyrynda awaza da hökümet agzalarynyň dinjalysyna uly taýar görilýändigini habar berdi.